Şu dünýe bir mähelle meşakgatçy. Onda Ar-Rahmanir-Rahimlik näme manasy bar şonda? Allah bagşanda mähriban bolsa, indi hem dul zenana galýar. Adam adam saýrylýar, zenan saýrylýar, oglan uşak aýrylýar. Ýykylyp dur, sürşülip dur, nägadar muşkilat zindegide bar. Oşa bagşanda mähriban Allah näme diýip şu muşkilatlary meň seň boýnumyza oklapdyr musulman dogan? Ony ulamalar bir mysal berýär düşündirjek bolup. O näparum? Şu dünýe biziň mähelle imtihanymyz. Biz şu wagt bergi imtihan dolduryp gezipýäs. Bergi imtihan dolan güni näme edilýär? Allah Teala bizi şu dünýeden äkitjek, ol name-i amal baglanjak, kyýamatda öňüňe şeýle açyljak, Ikra kitabek, namaňy oky, özüň oky diýip aýdyljak diýip. Bu dünýede gazylar onuň munuň zat namasyny okaýar, perwendesini okaýar. Wekiller onuň munuň perwendesini okaýar. Wekalalar onuň munuň perwendesini okaýar. Şäherdarlar, bagşdarlar başga bir däne perwendeleri görýär. Emma ertir kyýamat güni her kim öz kitabyny, öz perwendesini eline berjekler. Ikra kitabek, ine kim namaňy oky. Kefa bi nefsikel ýewme aleýke hasibe. Ohamma name öňüne açygly, Tamam oglanjykdan ta binihaýat dünýede näme bolsa hemmesini sert edip goýupdyrlar. Ma li hadal kitab? Heýran galyp adam aýtjak. Bu näce kitap? La yugadiru sagiratan we la kebiratan illa ahsaha. Hiç bir awnuk-döwnük ulakan hemmesini Allah üýşürip goýupdyr. Bu näce kitap? We wejedu ma amilu hadira. Hemme eden işini hazir-hazir amada görer diýip. Ozam biz hakykatda şu dünýede Name-i ämalymyzy dolduryp gezipýäs. Perwendämizi dolduryp gezipýäs. Onsoň muny Ar-Rahmanir-Rahim. Şu muşkilatlaryň manasy näme? Hä muny ulamalar düşünjek bolup mysal beripdir we-de sada suratynda bir däne karhana sen hesap et. Bir karhana bar, 100 nefer şunda işläp gezipýär. Karhanadar owal aýdypdyr, men siziň işleňizi görjek, serborç aýlygyňyzy berjek. Ýöne, eger meň aýtýan jüren işlemeseňiz, men sizi işiň arasynda çykarjak gel. Belki, borjuň ahyrynda çykarjak we işleýşiňize görä näme etjek? Men siziň depäňizden gözläp durun, işleýşiňize görä men size aýlyk berjek diýipdir. Indi bir adam ştada 50 nefer, 100 nefer işläp ketdi. 50 nefer şuňa jany-jan işläp ketdi. Içi jany bilen näme diýse edip dur, derlänini bilenak, suwsanyny bilenak, ajyganyny bilenak, ýatmany bilenak, şepkar işlemeli, şepkar işleýär. Ruskar işlemeli, ruskar işleýär. Bu gün ezafakar işleň, ezafakar işleýär. Bu gün o agyr-agyr zatlar götermeli, Falan zat etmeli, ony etmeli, muny etmeli, 50 däne muhlys karger bar. Şoň aýdanyna görä ýaşap gezipýär. Indi bir adam kargaň daşyndan gelip, bu biçäreler nagadar zähmetde, bu-da bular nagadar zähmet goýupdyr. Emiş karganyň bir ikisini çykaraýyn-da şu işinden. Hemme kişi şol adama haýyn diýip aýtýar. Sen näme diýip ony işinden çykarjak bolýaň? Baba zähmet çekýär. Zähmet çekipýäniň näme bolýar? Ine sere borç oň aýlygy bar. Oňa dereje berjek diýipdirler. Sen şu tazyň gözle. Pes bir işläp berende sen gözleme. Ine aýlyk beriljek, aýlyk sere borç gözle diýip aýdylýar diýip. Şu suratynda mu'minler muhlisler eke şu gün aladan bilen turmaly, namazyňy bilmeýän wagtynda okymaly, namaz jamaata barmaly, arada tutmaly, hejabyňy raýat etmeli, ýüzüňi örtmeli, Jelbap geýmeli, mährem-namährem raýat etmeli görseň hemmesi muşkilat zahyren. Emma musulman dogan, şahykatynda Allanyň maňa saňa beren imtihany, inälekem name-i ämalymyzy öwümizde açjaklar, biz şa zähmet çekýäs, seri borç bar inälekem. Seri borç haçan bolýar bilýäňmi dünýede? Ölen günümiz bolýar. Kella izâ belagatit terâki, ol wagtyky jan karkara gelse, we kile men râk, aýdyljak şonda kim äkitmeli muny? Rahmat perişdeleri inipdirler, azap perişdeleri jähenneme äkitmäne inipdirler, jan berjek adam heleý erkek jan berjek bolup dur. Inäleki maňa göz eşip durlar, imanlymy ýa imansyzmy? Muhlysmy ýa munafykmy? Äkitjekler. Wa qila men raq. Wa zanna ennehul firaq. Adam şol gün ýagyn etjek, şol zenan şol gün ýagyn etjek, hä, indi äpberip gitmeli-ow indi, tamam boldy-ow. Äpberip gidilmeli diýip ýene eşdilýärdi. Indi gitmeli-ow indi, aýal galdy-ow. Adamyň galdy-ow, öý galdy, ýer galdy, halkyň öwmesi galdy, ýamanlamasy galdy, oglanjyklaryň daş-töweregi üýşüp otyr, aglap otyr, aglap otyr. Wa zanna ennehul firaq. Ýagyn etjek adam şol gün äpberip gitmeli-ow. Indi näme etýär? Jan çykman durýar. Welteffetis-saqu bis-saq, ol wagtyky Allah baldyr baldyra ýapyşsa, jan çykyp gelýär, urunýar, urunýar, adam haşlap, haşlap depeden başyna baldyr baldyryň üstüne ýykylýar, indi baldyrda jan ýok. Dire gelýär, göbege gelýär, gursaga gelýär, haşlap, haşlap, daş-töweregi üýşüp otyrlar, üýşüp otyrlar. Kimden peýda bar? Felewla izâ belagatil hulkum, ol wagtyky jan karkara gelýär. We entum hine izin tenzurun. Siz şonda gözläp otyrsyňyz diýýär. Daş töweregindäki elde näme bolýar? We entum hine izin tenzurun. Felawla in kuntum gaýra medinin. Eý adamlar, eý o dünýe barmy ýa ýokmy diýip şekiňiz bardy. Terji'unaha in kuntum sadikin. Öwrüň şuny jaýyna. Ruhuny saklaşyň başarsaňyz diýip aýtýarlar diýip. Kafirler Kafirler diýýär bir däne olakan şişe gurupdyrlar diýýär. Şu musulmanlar eke ruh çykýar diýip aýtýar. Şuny biz bir göreli diýipdir näme hetdi. Näme hetdi hakykaty bar. Bir olakan şişäň içinde kamyl baglapdyrlar. Öljek bolup duran adamy şoň içine salypdyrlar diýýär. Ruh çykmaly da indi. Şondan ýaňky adam oksijen baglapdyrlar. Jan çykyp, çykjak bolup, çykjak bolup, jan çykýar. Şu şişe şeýle bir awranda diýýär, tike-tike bolupdyr ýani. Şo ruh çykyp gitýär şonda. Welteffetis-sâku bis-sâk, ilâ rabbike ýewme idinil mesâk. Bu nirä gitmeli? Kümmetde terjime Kurana gitmelimi? Ýok, jan Allaha garşy gitmeli, Allaha garşy. Allah sataşmaly musulman dogan. Pes şol kargada işläp gelip duran adamlary bir adam çykarjak bolsa şoňa haýyn diýerler dämi? Emma bu tarapdan o 50 nefer galanma iş bilen iş ýok. Oty, çaý suw içip oty, bihuda işler edip oty, sigar çekip, tirýek çekip, ýene bir zat edip, halan jüret işläp gelip ýer. Serkargada gözläp tu ünälekem sere borç näme etjek? Şoňa Allah Teala hesap kitap berjek. Tutmanu bu taýda tutulýan ýer däl ahim. Eger şu dünýe tutulýan ýer bolsa, Huseýn razyýallahu anhuň kellesi kesilmerdi. Eger şu dünýe tutulýan ýer bolsa, Imam Hasan razyýallahu anha sem berilmerdi. Eger tutulýan ýer bolsa, Imam Huseýn razyýallahu anh şehit edilenleriň hemmesi nise nabut bolardy. Emma bu dünýe Allah Teala bir kök edýär bäzen-bäzen. Hakyky tutulýan ýerde o dünýe tutulýan ýer musulman dogan. Ar-Rahmanir-Rahim. Allah bagşan we mähriban. Ýöne onuň hikmeti şuňa bolupdyr, ki men sen imtihan edip dursun musulman dogan, biz şo taýdan gaýgy etmeli.